Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa Daşoğuz vilayatynyň Görogly etrawynyň ýaşaýçysy Hanjanyň adyndan biz ýörüýte mehriban jigysynyň bagt toýuny gutlap barýas. Han edil häzirki wagtda daşar ýurtda işläp ýör, öz işini dowam etdirýär. Onda bagt pursatlary pena video studiýasy ýazga geçirýär we YouTube kanalymyzda ähli internet sahypamyzda size hodurlaýas. Hanjan gutly bolsun toýlar mehriban jigiň zehrogy bagtly bolsun. Ine mehriban tomoşaşlar görüşüňizi ýaly biz şu wagt Görogly etrawyna geldik. Hanyň haýsty bilen mehriban jigysynyň bagt toýuny gutlap, ine bugünkü zehrogy jigimiň bagt toýuny geçirilýän ýeri Murat Kafe toý mekanyna geçirilýän eken. Nesip bolsadyr içe girip sowgatlar goýşurar. Şola jaý pursatlarym pena video YouTube kanalymyzda size hodurlaýas. Dowam edýär sürpriz. Assalamu alaykum. Edil adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňizi toýgyna hoş gördük. Ine biz ýörüýte Hanjanyň adyndan gutlap geldik, Halibat aýtdy. O toýlar gutly bolsun. Zehrodogan bagtly bolun mehriban adyndan daşar ýurtda öz işini dowam etdirýän agam Hanyň adyndan size ilki bilen bu bardylar. Aýratyna mene şu owadan gülçemeler, nesijlik tortlar ýörüýte Hanyň adyndan size sowgatly mehmanlar. Sizden bir kişi lazım haýyştwa. Han syýlap, hormatlap, näşde owatlary, hemen multfilmiň gahrymanlaryny ýaşarlygyň bagt toýuna sowgat edýär. Sizden näme gowa diýip häzir bir el sarpsaňyz, biz şu owatlary howşurjak. Bir el sarpalyň diňe hanyşy. Anamla zagadalar dowam edýär. O kadar zagadalar aslında Hanyň ýoldan toý sowgatlaryny sürpriz hormaty howşurýar. Yeni sağa çınar gelece Bahtiyar Atena'nın bär samriyat gelgen ağam suratlardan bär gelmenin haşeriyat ve yürüyte sizden bugünkü ehvan kıyılığından Baht toylar mutlamak isteyat oluşu mutlu olsun ağam toylar ona olsun ehvan kıyılığından ağam Baht aşk olsun bilece duran ki yürüyte Hanım adından mutlak geldik o internet ulgam arkaly Han şu wagt mutluga bolupdy sözleri dinlädi. Dökülü doğunculuğun bahsi var, bahsi yaşam. Çoğulu oldu. Gözün sorulmasın. İçime derdine mesine gayrına hırmatım öyle. Allah. Bahsi var. Bahsilerden Oğlu aydınma, Tanrıvan aydınma. Meydan tamadan hele. Ele tamadan olmuşsa da ele tamadan. O ne? O tavuk. Bakmıyorum, bakmıyorum, yaşadım. Hanımda hanım vardı görsün. Bir el sarpalinle mehmanlar, hemmäňizden haşerýär. Indi şu ýerde ýeni saga nar gelece, Hana bir aýraty taýyp aýtyp berdi, operatorlara ýadga geçirdi. Çamma, tawon, enem kayzam, toyna madetleri. O tawon. Katula, bir sizini geçireme du kadina.